işlemene gelýänler wa neşe ýalar. Özleri hatta kafede da çıkıp görünler wa. Tanysam ýetip gelýän dostlar. Tam rejiz adamlar da sargadym bolýan bärdini maftowy belli. Başga şäherlerle gitjek bolsam, gidini Ýewropa tarapda, Braziliýa, Meksika wa gelýän. Nähel bir oturup bar, içäýetlerden boldy ýa, ýa-da ýygyşyp gürleşip. Haytat, beter ýodan ýer şu bolaýma da diýen näme? Bilemok, owa diýjekmi, şäher diýjekmi, maşynalar ýermek bolan okdyň. Motorda bolýan, tanma maşa bir zatlar da problemasyz ýalar goluňa orara. Garaşyň bolýan. Hemen assalamu alaykum täze videoda. Şu an dostlar ýydan turduk, başga şäherge gitmelerde bir zatlar ýygyp ders diýýärsin menem. Dostlar, men ýolary. Şu an özüme gaýtyrdım. Biraz taýdan 3-nji wany 30 000 kip, İbrahim Sonky, sok 25 000 kip. Ýa-da başga da görür. Ädir baň ýemek men dostlar, nesip bolsa yola çıkıpken bir hafta oldu. Haftada karoçi şu başka şehirlere gidecek bolsam hizmetleri badır. Käbir yerlerde, käbir otellerde, zatlarda da badır şu hizmetleri. Onu hepman gidip bazarlardan zaten bilet almak gerekti. O poyda zaten gidecek olan o varyantlarım var yönü. Haftada zaten gidip bolan varyantlarım var. Men ädir ayt koydum. Biletini aldım. 150 kip. Bir tarafına Vientiane'den Bangbiyan'a bilet götüreyim. Şu atayla gelseniz ne? Şu atayla gelseniz şondan gidip bolýan meselem ýok. Men bundan başgalardan gidip bilýäňiz. Ala şeýot näme etjeklen şu. Garwa şeýot. Oňa da sargadym bolýan bärdini maftowy belli. Şuňa tuk-tukda gitmelidir. Ýa tuk-tuk bilen bir ýere geldik şular ýalar. Avtostansiýasy. Azanyadır şutaydı, şu maşinle gitgetine. Menem yol, email oldugyny, aňyrda oturup bolmady. Yak boldy dostlar. İçinde näme bar diýseniz, patla, ýumurtga, pomidor, hyýar, İbrahim tawukka. O kan tamamy. İberde apelsin, sok. Bulam gowy. Has näme? Bu dünya çala köprek başıp duruyor. Tağam çalaca gidip başlaptır. Hatta gowy. Bala 30 soğam 25 000 kip dostlar. Gelseňiz juda öz naharlardan halamadan şu zatlardan ip get bilýäňiz. Baň bir ýene geldik dostlar. Şu wagt geldim howa var, düşündürip bilemok. Tomsun o iýul aýlaryň zadyň gyzgyn bolar ne hilip. Şu howa şu wagtda ýolga gelen wagtymda ma ýan bar aýyna. Çıraycık şäher. Şäher diýsem bilemok. Owa diýjekmi, şäher diýjek näme diýsem diýbermeli. Daş dogry da bilen ursalan. Turistler köp satıl bu ýerde keni. Vientiane men paýtatynda durýarmy? Ýok, berde ken asyl. Ne berde de näme diýen dostlar, edip biljek turlaňyz meselen. Şinýalar zatlar görkezýär hersini. Bu näçe hersini bahasy gatdyrlar, ondan dollarda berdiler berde. Düşünür ýaly. Bu ýerde de bar. Bir ýerde de belli bir ýerde dälle ol näýlik. Her bir otellerde zatda gaşatlarynda bolýar, tragenstallar, ölesin ýalar. Travel Wang diýen bitdirendir dostlar. Şolar ýalar berde. Eni tragenstallar zatlar bada. Ondan bular ýalar arenda motor alyp bilýäňiz. 2 saat 600 kip diýe $30 bol 2 saat. İşte $40. 4 saat ýa şolar ýalar maşynada arenda aljak diýenler. O hyzmatlaram badyr. Ýöne bir daha gerekdi o zatlar. Özüň aýlansaň has gowulýar. Hemen pul tarapdan dostlar özüň aýlansaň gowulýar. Hemem bir hili näme de bolsa bar arkyna aýlanýan daýadyr. Köpçilik bolup ýan turagensler zatlar bolýan olýan näme niýlik diýde gitmeli, näme diýse etmeşan ýalda bolýan. Atak özüň aýlanýan şondan bolsa ýok. Atayallaki, hastayallaki da gidin bassekati. Daşar gatırın üstlerin bakatı $3.5 olya. Ondan mıngana yemeleri ya. Bassekati bilyat masva. Hem de zaftıra ama şoň içinde.
Dostlar suğa girip çıktık, biraz açık salkınladık. Hastel kaçık oğuy, saat beryan dostlar. Tomsam yetip gelýän dostlar, nesip bolsa, ene oğlanlar size de maslahat. Şular ýazjak açki, ne? Ütküşk bahasy ýok, isimdäki üst aşağı. İşte şlyapa bilegey, işte krasovka basanoşka bilegey. Şular ýalaklar dostlar, ýerden tap bolýar. Elbetde TikTok, Instagram hem de YouTube accountlarymda hemmesinde geljegäni girýän dostlar. SMS ýazyňyz, şulat gerek diýseňiz size 10-15 gün dowam etip berýän dostlar. Hanany menem ýöräýin. Bir zatlar iyi içeliň. Atak. Suwam gowy bu ýaly heme suwam gowy azykdyrdy. Häzir görersinmi? Bärden ogadan görnäşine ýataýyň. Dağ. Ene dostlar, girilgesi Santara dikketçenler dostlar. Radın hadi. Ne eşikler üstünde oturuşu dostlar. Gatgoja oturuyor, hem rahat hem bir hili oğlan amatlı. Bärde burger satylýan eken ýöne edilädir, bärden ýetmi ýokdy, başga ýere geçip bir başgarak bir zat ýaýsam mukam diýotyn şu wagda. Dostlar men size şu owadan bir ýere gidip barýan. Bir görürsiniz. Gidecek bir köprüden geçeceğiz. Bir gowy ýere çykar häzir şulla. Gowy ýere çykar. Sebäp şular ýalak. Garaşylmadyk ýerlerden zat çykýar da. Muňa seret. Bär. Kafe eken ha. Şu taýdan girmedik gördüm. Ýylar girip çykýarlar, bärden hep girmedik gördüm. Biljek ýaly eken indemedim. Bärde bakalar zatlar var zatlar. Balary. Nirik geldim, näle geldim men. Atawadan ýara bärle. Howaz, wapşy üýtgedi düýgünden aňyrdan. Bärde de geçip ýatjak diýseňiz. Gelin dostlar, gelin hukman, gelin şu lawasy. Bu owadan mesele daýyndas. Derýan, berýän şemaly. Ol gapdandaky dağlar, bir şeýle owa elýär o. Häzirem ştaý şu wagda ýyrak saat 5 saat dolar, 4 dolar, 5'den dolar. Häzir ştaý gidýär bar 2 saatdan, aýbar 1,5 saat 2 saatdan atyn ştaýyň adamlar da kandyp bar ştaý. Şonýalak boljandyr täp diýsen. Kalanky da aýdym zat, iki tane adam otur. Näme söz tapamak şu hiç söz tapamak. Gatowadan ýer. Sererim ýokarda da, näme çykyp ýörenmi? Görnýäm ka. Şu taýdan. Näme şu paraşut çykyp ýörenmi? Ne bärde bular wapça ýürüp ýörler. Lotkada. Lavosdan men bular ýalak ýerler, badry kelläme gelmeýär, ýyjem. Nire düşdüm men düşünpejem okşu var. Doğruym aýdaýyn. Lavasyň paýtatyndan beter iň owadan ýer şu bolaýmada diýen men ente. Görürsen eýleklerim bar bilen ýerimde çenli bar göreli. Iň owadan şäher şu bolaýmada men pikirimçe serediňe berdim. Tebigatme dostlar howasy. Başga da howazlary. Muňa serin kafeň ýerleşýän ýer şu. Tu bin bar diýenler. Yok man baň ýene gelseňiz şunu gözledip ştaýyp gelin. Şular ýalak köçelerden geçip şular ýalak ýere barany kelläme de gelmeýärdi menne. Aýtýan Braziliýa, Meksika zat gözüňde gelýän da şunu ýalak. Scenalar, suratlar çekişip zat ýazyp, ol futbol hasylja gezip ýören adamlar, ya plaj gyralar. Ne berde nämeler bar. Köçe naharlar, köçe tagaklar. Aýne şu. Diňe burger zat ol bulwa. Sabaydi. Şu tarapda da magryk, gowluk. Ýanky tarafa çykyp ýatyň.
Owadan yerlerinin birine variat etken yine de. Men şu an Katervet ýa-da ha. Ýöne hiç ýa-da bolum, doýanmak. Näme nädip ýarajak da seredin. Owadan onu seredäň de bärdin. Nädip ýa-da ýanyň duýjak, nädip ýa-da asyl. Nädip öýde turjak. Ýokarda uçup görenler barmy, bäri oturup suw içip görenler barmy? Her kim başagy muňa seret, bul bäde çinjek dur bul. Bul bäde süýür, bilen aýlanyp gör. Her kim bir zat. Ýöne her kim hemme kişi taýdaklan, hemme bir hili. Diň jalmany gelenlerin da ýaşaýjylar hemme kişi bir hili bagtly durmuşdur. Hiçbir problemasyz ýalak bagtly. Hakykatdan hem şo duýguny berýärem dostlar. Sebäp diýen tebigatyň owadan seredin. Bäerde de bir zatda kafe bar. Oh, kayaking. How much? One, two. 120? Oh, no. 300. One person. Two. How much? Two. Şunemede aýlanjak bolsaňyz otlar 300 000 neme diýip gitdiýär. Ýa kafe bar, töwrekler hemmesi. Tragensvalar, kafeler diňe şolar ýalak geller. Ene bäerde ATM ma, bankomat, pul çeker ýalak. Ene bäerde näme bar? Pul çarşar ýalak bar ene. Dollaryňyz baryňyz ba bolsa, aladalanyp aeroportda çarşak bolsa, hemmetini şo taý çarşmak gerekdir. Şo taýdan bir gerekli jan çarşan galanyň soňundan aýlanyp dörkän çarş bermeli. Saat 3 saat 4 saat men nahar yiyecek dip gördüm açıkkan rahat dip aç e-mail nahar dip sonra yiyeceklerim 3-4 saat bundan önce yiyeceklerim naharı intern yemokta so aylan var odan nun var yemek yardım için so derece odan balıklar takyalar tepeden bir sinekler gelmedim deyip bu yatıracak. Menden sorasalar da täzeden zada Van Bien'e gelecek inni. Lavasa täzeden gelecek niteler. Hiç pikirlenmen gün hava diyeceğim milyenler dostlar. Şu an şu yoldan beylep, öwürlep, aşaklığına gitken yol var. Adamlar geçip barýar. Menem aýan ýöreýin, menem diýende girip barýan. Ne maşinada atdy girmek bolan okdy. Zipline var diýär. Motorda bolýam, kanna maşinada geçmen. Tarapdan bak, başkaça görünýär o. Owadan doý. Şu yerlerde näder olan ýany eşek gölýän. Şo lot götürilýän ýerleň ýanyna. How much brother? 180,000. Ha, 180,000. 150 000 ulaştın dostlar şu an 180 000 dip durdu bolýan. Which one? Jan. Put it by. Took the put it there. Yürüdük dostlar. Cennet yerimde var. Sonra gelelim işte yiyemem tamam. Aynı yiyecek rahat deyip so görüştürüp var. Baylan gör yemek de adam yattan çıkırıp durar. Ne yiyecek nahar birden de yiyecek. Ne balan görüştürüp. Bunlar aydılık Kıtay kafeler. Kıtaylar dərika. Neme köp belli Kıtaylar dərik. İşlemene gelyenler var. Ne şular yalar. Ödler da kafede da çıkıp görünler var. Yaşap görünler var. Kıtaylardan. Hava Avrupa taraflardan hem müstahik gelip kafede da açanlar. Onyalıklar hem var. Bunlar mene tragensvalar. Yüzmeyin alıp gidecek diye ertir diye. Günlük da tutulyanlar var da hani turlar var. Getilen plança beryan. Anlam şu Van Bien'daki pulunu uğrayarak yerler aile arar. Hani şu tarafa gidip görünüyor. Ene kim bilemem var iken kafeleri. Kim nakarda diyecek görsem adam dostlar.
7-Eleven. Gezmene bir yer giderik. Gidende şu 7-Eleven bolsa boldy seni açsal yani. Her gün oturacan yarıňyzdan çykarma. Daşyn zatdan gowurmasaň, halamasaň, bir zatlaryny, naharlaryny halamasaň, arkanjyny zat bilýär, iýip bilýär. Hawa açyk öýlänne çalaja da bolsa nemet yani ken açyp bir hep salkynlaşýan eken. Bu nortana var, hakyky Thompson gydgynlar. Elbet gydgyn bolýan eken. Bu yer hem elektromotorlar, zatlar şol aranda alıp bilýän ýerine. Tarapdan gidemiz edemädir. Eşo yeni eğlencikler, soğutlar, zatlar eýlýär eken. Hawa. Soğutlar var. Eşolar işe çeden eşolar ýaly gitýän eken da men anasyna gidip oturmam. Şo bir zatlar da diňe şo soğutlar eýlencikler yeni. Men ara öýde Mazi tarapdan köp adam görünmok. Bir hidiňe Ýewropa tarapda biram Hatay tarap gelýär dostlar. Bilemok näme sebäpden? Zatlar içinkidäk ýeni men ýaman gowja kene bara neme däki? Vientiannaky. Haýys nahady? Şuly ýetýän ýalňyş bilemädir. Şuňa men isfirdatmy? Ya şuňa men isfirdatmy? Laos tagamlar näme bir ýere geldik. Bir kafeye girdik. Edil başkaları şu aslında nemeler var eken, hot doglar var, burger, pizza, oraya tagamlarını barlayın yani şu an. Hataylar var. Yaman aloqdan şu sasta oturuyor. Aloq oturuyor. Antem neme de oldu şu anda yoşadı olun. Öldür. Aslında şun ya, yaşlar utanjong. Yaş olsun, ulus olsun. Sehel bir oturup var, içayetilerden boldu ya, aloq ya gıyıgırışıp gürleşip. Şular yağlar, kaptanı çoruncu böyle. Yanmadan emeleri geldi. Hiçbeden Laos etken. Kurumlarına kendi ol düşünemek, şolar etken ara. Olmuşa. Kapı. Krevetka var, onun otta. Kesi var. Birinci mödi. Biram yumurtlu bitirler. 50 ming tip bolýar oklar şey. Anana menge misde maçyk bolsun. Doýmadym men ýanky naharda var, hiç doýmadym. Tagam gatoo ha ýöne. Zady kiçidäre na bolly kiçem diýen nahar azlara var. Ana doýuran ol meni. Maş adra ýanlar bolsa doýurýandyr amma nawa ýöne bilen özler üçin näme biler. Tam rejiz adamlar da ki gowru tarapdan ýani gowrular bir ejize bolardan onuň işlere men ýala kendi derlerdi onuň biz ýöne şo çörek zat gowrdak zat ýuwlanan çagalar et zat dip alsaň bular onuň bizden ady ýani ýala gurtur ýöne dämesi bar eken bärniň kämir hili alşamyna bular ýala zat ýoken meselen klublarda zatda aýdym saat açylyp bar balo onuň zat ýoken ýöne Vientianna men ora azam bolsa neme şagalan zat ba. Tak berde olar ýalak ýok keni. Bir şo kafeler zatlar bada ýöne neme ýok. Aloq edip tans edip bar bonya zat ýok keni. Ene bir zatlar berde bana. Ulluguna serardyň o. Ýankam 50 ming kip, bu da 50 ming. Ýöne ikisini tapaldyny. Gapdarlanan aňyrsyn nakda neme allam. Hepsi. Olam 20 ming. Jem 70 ming ne şolukti. Datar ýaman otagamy. İbem bolan ama ne niýesine ýyp başlajaň bana. İýiçwä bollup ýani nä doýdyk. Köçelerini edere zat ýok. İkköşüp bir köçelerini şeýle tat aýlan aýmasam bu nukça. Onuň ertini nesip bolsa, bir gowy ýerlerini alyp gitjek datar.